Habarlar günnäligimizi Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Dursultan Taganow bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Dursultan, odal özüňiz hakyny gurrun berseňiz, nirede we haçan dowuldunuz? Men Türkmenhar şehrinde doğuldum. 1991-nji ýyl Sedrawat etrafında mektebe okuturdum. Orta mektebi. 9 ýyldan beri Türkiýede ýaşaýan, işleýän. Sizin aktivist bolmaňyza, protestlere gatnaşmaňyza näme sebäp boldy ýa-da näme itergi berdi? Menin ýyl aýynyň 19-ynda gatnaşma sebebim Türkmenistanda koronavirus ýok diýildi. Ýöne adamlar ölüp başladı. Tanışlarymyzyň ýakynlary ölüp başladı. Voz gitti, virus ýok diýdi. Berdimuhammedow otpuska gitti, halky taşlap. Halk bir özü kaldı. Şonun için Türkmenistan'ın raýatlaryny virusdan goran, halka kömek edilsin diýip gatnaşdym. Men onların mitinglara gatnaşypdym. Olaryň sebäbi ýurdun başynda ýaşaýan bizler, Türkmenistan'ın raýatlary, ýurdun içinde iş tapmadığımız için iş gözläp ýurdun başyna çykýar. Yine berde Türkmenistan'ın hakimiyeti pasportlarımızı uzatman, ýurdun başynda ýaşaýyşyny ýitiren raýatlarymyza eýe çykman, olaryň ölülerini başka ýurtlarda galypdy. Pandemi zamanlarında ýurdun başynda ýaşaýan halkymyza, işsiz halkymyza hiç şeýle Türkmenistan hakimiyeti tarapyndan kömek edilmedi. Şunun için, şunun ýaly haklarymyzy talap etmek için men mitinglara gatnaşdym, öz düşünjämi halkymyz bilen paýlaşmaga karar verdim. Dogry. Inni Türkmen häkimetleri sizin garnaşlaryňyzy ýanap, olara basy görkezip başladylar. Gelip gowşaýan habarlara görä. Bu sizin alyp barýan işiňizde ol ýa-da beýlek görnüşde täsir ýetirýärmi? Hova aslında täsir ýetirýär. Ýöne biz o nokatdan geçtik, sebäbi biz kanun bozamyz yok. Bizim haklarımız var. Konstitusiyon haklarımızı talap edýäris biz. Ön gorkadyk, ýöne indi biz gorkamyz yok. Sizin gorkmalygyňyza näme sebäp boldy? Odalam sizin konstitusiyon haklaryňyz var. Sizin şu gorkun okadyndan geçmeňize näme sebäp boldy? Gorkun okadyndan geçmemize sebep bolan ine biz ýurdun başynda özümüz häzir. Yollar yapıp bolan için gidip bilemiz yok. Ýöne bizim gidip ýakynlarymyza, garandaşlarymyza basış edilýär. Sonra çekýärler, uğraşat etýärler, ýanaýarlar. Ine şoň ýazatlardan gorkadyk. Ýöne biz häzir hemme zady göze alıp haklarımızı talap etmekte kararlı hememiz. Onda siz gorkuýunyň peýdasynyň ýokdugyny düşünüpsiňiz, şeýlemi? Hiç şeýle. Sebäbi bizim inni gorkuny aýyrmamyz gerek. Hemmemizin. Dogry. Inni adatlygyň habarçylary Lewapda size garşy garalama kampaniýalarynyň alınıp barlaýanlygyny habar berdiler. Sizi Belarus opposisiýasynyň lideri Svetlana Tikhanovskaya deňeýärler. Şeýle habar bar, şeýle maglumat bar. Siz bu arada näme pikir edýärsiňiz? Tikhanovskaya prezident saýlawyna gatnaşdy. Men prezident saýlawyna gatnaşmadym. Men o derejede lider däl. Men Türkmenistanyň demokratik halk saýlawynyň aktivisti. Demokratический выбор Türkmenistana. Meni Tikhanovskaya denemek gaty ýalňyşdyr. Meniň aktivistim bizim Türkmen halkynyň azatlygy çykarjak bolup edýän zatym. Şonuň üçin meni Tikhanovskaya bilen deňeşdirmek gaty ýalňyşdyr. Men gahraman däl. Men Türkmenistanyň raýaty beýleki adamlar ýaly. Ýöne men go düşündim. Biz özümüz barymyz galyp azatlygymyzy almasak, adalatly döwlet özümüz gurmasak hiç kim bize Sovet höküminde azatlyk bermez ve bize adalatly durmuş bermez. Şonuň üçin biz Prezident Berdimuhammedowy saýlamadyk. Biz onu kanun esasında aýrmaly bolýarys we açyk saýlawlar geçirip tersi ýolbaşçymyzy saýlamaly bolýar. Bizim indi şundan başka hiç şey çıkarmamız kalmadı. Sebäbi ýurdun başyndaky, içindäki Türkmenistanyň hemmesiniň ýagdaýlary agyr. Biz hiç şeýle kanun bozamyz yok. Şunu bilmeli. Biz indi haklarımızı talap etmeli ve bir kanun prezidenti ayırıp özümüz açık saýlawlar geçirip özümüz terzi ýolbaşçy saýlamaly diýip pikir etýän. Dursultan Taganowa söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurrunuz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Azatlyk radiosu.